Denanlamız bayramlarınız kutlu olsun. Süýgüňizi hiç açan eýtilmesin. Sizdiňe süýeli, gowurelin, elimden göretimiz gelsin. Süýüp hem süýülüp ýaşaň. Iň gowardylar size. Häzir hemmämiz bilelikde bile aýdym aýdýas, oglanlar size denanlamada gyýylymyz wasp edýän, gyýyllar size oglanlar wasp edýän. Men elimi şeýit mikrofonu uzadymda ýadymda dälmi diýseňiz bolýar. Galanyny özüm barda ederim. Aýdalyň many. Ýöreýte siziň için bir gowy edip el çarpalyň. Ýadymda dälmi? Bugun kese bakya, nem üçün bakya, din gülüp karanım. Sen edip bakya, nem üçün yakya, elplerin daranım. Daranım Malatsı Bilyedinin bakatın yartını aytarıp berýär. Kimde telefon çırası oldu? Güleyen coşalı coşkun yürekte tarifin edýärin aşıryan çakdan seni demmedik teşne dodokta otalar berýänin bravo telefon yoklar elçi değmeli. Yürüp bir saçalı göğeki dotar dostlarım seni diyerler anlatıver ya günni gayra düşsen gece bir kara yadımda delmi. Canına sağ olsun. Bayramlarınız kutlu olsun.